Jaň edeweri ýangyn söndürijilere, keýwany! Keý, ene küti! We, e, wah, niredekä bu? Ene küti! Wah, Atagalaň öýi ot alýa! Jaň edeweri! Jaň edeweri, ene küt, ene! Wah, özüm jaň edäýmesem, muny tapybam bolmaz. Wiý, nol, bir. Seret muny, alanogam telefony. Alýo. Ha, alýo, daýza. Wiý, kakam senmi? Ýok, men kakasy däl. Wiý, men kakasy. Elbetde, enesi däl, men kakasy ýöne o seň kakasyň däl. Neme, daýza, goňşymyzyň jany, jaýy ýanýa. Waý, o näme gep boldugy? Goňşymyzyň nämesi ýanýa? Jaýy ýanýa, jaýy, ýete görüň. Wiý, haýsy goňşymyz ol? Wah, haýsy goňşymyz? Atagalaň-la, Atagalaň jaýy ýanýa. Atagalar? Hawa. Haýsy atagalar? Waý, nädip düşündireýin? O biziň agrymyzdaky däl-le, oň aňyrsyndaky Ata Husytlaň. Ata Husytlar? Hawa-la. Wiý, Dursaňyzam, Ata Husydyň özem öýlerindemi, içindemi? Ýok, Ata Husydyň özi işde, aýaly hem işde, wah, gelseňiz-le, jaýy ýanyp gutaryp barýar. Wah, bende, Allajan daşy döwürsin. O görgüli ýygnap bilen zadyny ýygnandyr. Indi o zatlary dagy eşidäýse, ýüregi ýarylar. Wah, ýüregi ýarylmajak bolsa, bagamrak geliň-de, öçüriň-de, ol ýanyp gutaryp barýar, daýza jan. Waý, waý, daşy döwürsin. Ýeri, meň ol ýerde näme işim bar? Hä? Bu ýeri nire bu ýeri? Bu daýza bu ýangyn söndüriji ýer dälmi? Weý, ilki nirä jaň edýäniňizi bilerler, soňundan habaryňyzy aýdarlar. Bu ýeri požarnyň neçelniginiň öýi. Hä? Ýöne edarasy bilen paralel telefon çatylan-da öýe. Aý, bolýa, bolýa. Ýene bir gezek aýlap görüň. O kakyzy alaýmagy gaty ahmal. Eger-de almasa, günortan naharyna geler welin, men özümjik aýdaýaryn, arkaýyn boluň. Wah, tüýs bolaýjak-da, ýanyp kül bolup gutaransoň gelersiňiz-le siz. Ah!